Yurdumyzyň okuluny ösýän ykdysadytyny özleriniň münasip goşantlaryna oşýan Akent Hususy Kärhanasy öz öndüren önümleri bilen meşhurlygy eýedir. Bu hususy kärhana 2010-njy ýylda önümçilik işini ýola goýup, şondan bäri polietilenden 100 litrden 25 000 litre şeňli dürli görnüşli, uly gowrumly suw gaplaryny öndürýär. Bu ýerde öndürilen dürli gowrumdaky howuzlar bolsa, kiçi ýaşy çagalaryň tomuz fasylynda suwa düşmekleri üçin niýetlenendir. Mundan başga da ýurdumyzyň mallarçylyk toplumlarynyň ýörüýte buyurmalary esasyna iri şahrymallar üçin dürli gowrumly nowalar öndürilýär. Yer gelende belläkeste hormatly prezidentimiziň ata watanymyzyň gülläp ösme uğrunda alyp barýan ýurt bähwitli işlerinden egsilmez güýç kuwat alýan telekeçilerimiz ähli uğurlarda öňe düşükler gadanýarlar. Döwlet başdanymyzyň ýurdun ykdysady mümkinçiliklerini hususy telekeçilik ösdürmek arkaly artdyrmak baradaky tagallalary, raýatlaryň şahsy başlangyçlarynyň goldanylmagyny, bazar gatnaşlar şertlerini bäsleşik ukyply haritlaryň bol öndürilmegini, täze önümçilikleriň ýoly goýulmagyny, goşmaşa iş ýerleriniň döredilmegini aýdym görünýär. Muň netijesinde ýurdumyzyň hususy telekeçileri hasa işçilik görkezip, Mehriban diýarymyzyň gülläp ösmegine özleriniň sallamly goşantlaryny goşýarlar. Akent Hususy Kärhanasynyň 1 hektardan gowrak ýeri bolup, ol ýerde dolandyryş merkezi, önümçilik ustahanasy, çyýmal we taýýar önümler ammarlary, şeýle döwrewap naharhana ýerleşendir. Bu hususy kärhananyň giň gowrulmy ustahanasynda dünýäniň ösen ýurtlaryndan getirilen kämil enzamlarda durly gowrumly we hasa uly gowrumly gaplar ýörüýte buyurmalary esasynda öndürilýär. Durly howa şertlerine durnukly bu gaplar udak wagtlap ulanylmagy niýetlenendir. Bu hususy kärhanada 1 ýylyň dowamynda gelýän buyurmalar esasyna 100-200 tonna aralykda önüm öndürilýär. Akent Hususy Kärhanasynyň işgärleri tutanýarly dähmet çekmek bilen geljekde-de özleriniň öndürýän önümleriniň görnüşlerini hassa giňeltmek maksat edinýärler. Olar arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylyny ajaýyp dähmet üstünliklerini besläp, barha golaýlap gelýän täze bayramyny münasip garşylamak maksat edinip iş öndürjüklerini barha artdyrýarlar. Gülýaryň goýununa şeýle joşuňly dähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Akent Hususy Kärhanasynyň agdy bir işgärleri türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş döwürlerini aýdýarlar.